Salam, hormatly vatandaşlar. Kemine, yaşlılar, selamun aleyküm. Ve aleyküm iyileşler. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam yaşlar. Sakara selamun aleyküm vatandaşlar. Hemmenize selamun aleyküm. Aleyküm salam, aydın, yaşlılar, ildeşler, size de salam. Vatandaşlar bugün bizim yine yaşlılar size bugün birazcık yadatıyız biz. En bir vacip, en bir gerekli meselelerin biri ve bildirişimiz var şu günkü çıkışımızda. Ähli Türkmen halkına ve Türkmenistan'da şu günkü özüne hükümet deyip oturan adamların hemmesine bildirişimiz vardır. Berde birinci bilen şu Türkmenistan'ın hükümeti var adaydık geçeli ve olaram görýän olsa videoları olardan izlerine yankı cevap barışacağız. Vatandaşlar sizden etçe haýyşymyz şu videonun sonuna çeline görüp bilseniz yani bu diňe bir bize ya da hükümete değişil değil. Türkmen halkına, Türkmenistan'ın geleceğine değişli meseleler bugün aralıp maslahatlanacak. Birinci bilen şu Türkmenistan'ın hükümetinin konstitüsyon borçları ve ilkinci borçları bular. Ondan son gelýär de beýlik borçlar. Birinci nowatdaky ýerine ýetirmeli borçları barada biz bir-birden durup geçmekçi. Kemine şu nämäni berip bilseň ekrana. Vatandaşlar ine hükümet, döwlet diýäsde, bar diýäs, bolýa bar diýip kabul edeli, barmyşyn. Ýöne on hükümet ya döwlet bolup bilmek üçin şoň edýän işleri var ya da wezipeleri var. Ne şol wezipeleri ýerine ýetirenden soň hükümet olup bilýändir. Bolmasa ol hükümet olup bilmeýär, onu ýöne köýjegine pil var, ýer agdarýan soň bilen şoňa pil diýen. Sen zubna şotka pil diýen o, sen ýer agdaran. Yer agdarsa şoňa pil diýersin. Indi men berdime eňzetmek islämek bir zat ýöne açyk düşündirjek bolýanda. Hükümet näme? Yine şu günkü Türkmenistan'ın şu konstitusiyası esasında, konstitusiyasyna alın ýagdaýynda Türkmenistan'ın hökümetiniň borçları. Birinci bilen daşary ýurtdaky türkmen vatandaşlarynyň Türkmenistana dolanmagyny üpçin etmek. Öýüne gitmek isleýän her bir vatandaş gitmäne haky bardyr. Ol viruslu bolsun, virussuz bolsun, başga bir zat bolsun, tapawdy ýok. Hiç bir ýagdaýda öz watanyňdan seni özgä goýmana hiç kimin haky ýokdur. Hökümetine şu at hakkı yok diye açacak değil. Olan borcu, şol gitmek isleyen adamı alıp gitmek olan borcu. Yerine yetirici olur. Ondan sonra ikincisi var, daşary ýurtdaky vatandaşlar pasport bilen üpçin etmek. Ona hemmeňizden bilýäňiz ýa pasport beren oklar şol 6 ay wagtlaýyn bir zatlar berýärler-de. Pasport yerine geçen bir şahadatnama mı näme şonu berýärler. Olam 6 aylyk. Ýöne şo zat halky kanagatlandyrýar mysal. Sen kanatlandırıp bilen ama halk berde misal üçün studentler var 4 ýyl okaya 5 ýyl okaýarlar. Olara sen 6 aýdan her 6 aýdan pasport ýanky çalışjakma. Näme üçin berip bilen ok, borcuny ýerine ýetiren ok, näme üçin? Onda näme üçin pasolstwalar var daşary ýurtda? Görnüş üçinmi diňe? Üçüncü borcu daşary ýurtda aradan çykan we kesellen vatandaşlara eýe çykylmagy. O näle eýe çykylýar? Ine mysal üçin daşary ýurtda haýsam bolsa bir sebeplere göre aradan çykýar. Şol adam öz watanynda topragy berilmäge dolu haky bardyr. Ona da hiç kim päsgel berip bilmeýär. Ya da kesellen ýagdaýynda, daşary ýurtda kesellen ýagdaýynda da her hili zat bolup bilýär. Bolýa sen puluň var, puluň ýetdi, öz keseliňi özüň bejerýän. Ýöne diýeli puluň ýeten ol. Ne şol vatandaş näme pulu bolmandygy üçin adam dälmi ol? Ya da pul bolmadyk ýagdaýynda şoň garantisi kimine daşary ýurtda islendik bir zat bolan ýagdaýynda şoň garantisi näme? Ne şoň garantisi döwlet we hökümet bolmaly. Bu zat şoň üçin var bolar. O jaý gurmak döwletiň işi, hökümetiň işi däl, jaý salmak. İşidir ýöne 15-nji ya da 20-nji wezipesidir. Ýöne birincilikde ele olur. Ya da aýdym aýtmak hökümetiň işimi. Ya da şolary barlamak hökümetiň işimi ýok. Dördüncü, yine şu an hemmeňizden bilýäňiz pandemiýa var dünýäde, hemme ýerinde var. Indi bu ýagdaýda näme etýär? Başga bir hakykatdan yine halk üçin gurulan ya da halka hyzmat edýän
devletler, hükümetler näli işleýärler? Daşary ýurtda nirde Afrikada bolsa da şonu ya alyp gelýär öz watanyna, bolýa gelip bilmeýär diýeli işi var şu taýda. Afrikada onun işi bar bolsa, onda ona vaksinasiýa bilen üpçin edýändir. Inanmasaňyz bu zat sorak görüň, Ýewropadan zatdan ya Türkiýe gelip işlep ýörenler ýa-da okap ýörenler bardyr. Şolaryň vaksinasyny şolar Ýewropa tarapyndan üpçin edilýär. Türkiýeden ogalara hiç kim. Ýewropa üpçin edýär. Hatta gerek bolsa şoňa ýörite berden ýanky randewu alýarlar. Şoň esasında ýa ýurduna barıp ettirip gaýtýarlar şolar. O ýen bir näçe aýdan bäri edilýän zat. 5-njisi daşary ýurtda okaýan studentleriň hosarlary tarapyndan pul uğradylmakdaky päsgelçilikleri we çäklendirilmegiň aýrylmagy. Bu näme diýmek bolýar? Vatandaşlaryna şu gün aýdaly bir daşary ýurtda ol student diýip aldyk, sebä iň gereklisi şo student diýip pikir edýäsde. Olam biziň döwletimiziň, Türkmenistanyň geljegidir şo studentler. Ertir gün hökümete geljek hem şolar beýleki önümçilikde işlejek hem şol studentlerdir. Indi şolar hem ýok diýär şu wagtda Türkmenistan hökümeti. Onu el bolýar, sene öz puluny uğratýan, näme üçin daşary ýurtda okaýanlygy hakynda spravka, ondan soň ýene şoň näçenji kursda okaýanlygy hakynda, haýsy bölümde okaýanlygy hakynda spravka. Aslında şoňa diňe şo studentske свидетельство bolýar da, okullaryň berýän nämesi. Şo zat ýeterli pul geçirmek üçin. Beýlekileň hemmesi bahanadyr. Ýöne şo bank sistemasy dogry işleýän döwletlere sereden ýagdaýyňyzda student olsun, bolmasın, başka biri olsun tapawdy ýok, hosary bolma tapawdy ýok. Sen öz puluny uğradyp bilýän başka döwletdäki islendik bir adama ýa-da islendik bir firma. Onu sen gazanyp alandan soň şo pul sen hakyň diýip berilýär. Sen öz hakyny näle ulanjagyna sen karar berip bilýän bolmaly da adam. ýa-da azatlyk diýilýän zat şol bolýar. Kemine ýanky birinji şo 5 madda barada siziň hem pikirleriňizi, soňam ýaşullaryň kommentariýalaryny alsak. Ya okaýynmy? Okadyýsaň hemmesini bir aýdyp geçeýin. Aýdyp geçeýin hemmesini. Böyle 6-njysy Türkmenistanyň türmelerine halkara uğramalaryň o skopkaň içinde atlar görkezlendir. Gözökçiligine gelmegini üpçin etmegi. Ine bizim türmelerimizdäki ýagdaýyň näli şo taýda adamlar ýaşaýar, ýa-da tutsaglar näli ýaşaýar. Ine şol zatlary daşardan gözökçiler var, şolara seretýän. Saglygy bolsun, şolaryň haklary bolsun, şolara seretýän gözökçileri Türkmenistanyň içine girmegine ruhsat vermek. Ve olary hiç gelip päsgelçilik öğretmeli. Olar erwet niýet bilen gelen ola. Sen kemçiligiň bolsa, sen kemçiligiňi saňa aýtmak üçin gelýär. O erwet zat däl. Türmege baslan adam, soňra bizde türmege baslan adamyň hemmesine jenaýetçi diýip aýdym biljekler. Ya hakykatdan hem arasy adamlar şu wagt türmege basýarlar. Hiç geli ýanky jenaýet eden oklar, ýöne şolar türmege basýarlar. Näme üçin sebäbi çok gorkýarlar. Ýani birazjyk bir kellesinde şygyrdy bar adam türmege basýarlar. Gorkýandygy üçin basýarlar. Döwletiň bar ýerinde, hökümetiň bar ýerinde mümkin zat däl ol watandaşlar. Şol zat etmek. Soňra bardy geldi bolýa adam öldür diýeli birini türmege bastyň. Türmege basanyň bilen sen onu adam hak hukugyny on elinden alyp bilmeýän hiç geli mümkin däl, oň ýaly zat ýok. Türmege basylýar belli bir şoň azatlygy çäklendirilýär. Ýöne beýleki hak hukuklary şonda galýandyr şol adamda. Bank sistemasynyň 7-nji bank sistemasynyň işleyişini halka we iş dünýäsine açyk düşündirilmegi. Berde ýene ýanky studentli mesele gaýdyp geljek. Şo taýda bankdan pul uğradylýar da esasy. Bankdan pul uğradylýar. Ýöne näme üçin bankda her gün şolan kanunlary ütkeýär. Indi her gün kanuny ütkeýän bir bank diýip bilýäňizmi? Ine iş dünýäsi, Türkmenistanda iş ýok diýäs, işsizlik diýäs. Ine bu adam bank bolmadyk ýerde iş nädip bolup bilsin? Nädip sen şo taýda işini gurup bilýän? Sebäbi iş guran ýagdaýynda hökmany suratda bank bilen işleşmeli bolýan da isteme o şoň ýaly finansiýa sistema sebäbi işlerin atyň pul bolýar, puluň iň nämesi şo bankdyr ýanky damary. Indi şo bankyň bir tertip düzgünü ýa-da işleýişiniň ýanky sistemasy hiç kim bilmese näde işlemeli, näde iş gurmaly şo taýda. Hatta kelläňde bir pikiriň bolan ýagdaýynda da mümkin däl. Päsgelçilik bolan.
İş kurup bilmesen devletin ösenok, yurdun ösenok mümkün değil. Bu zatlar elhenç zatlar. 8. Yurdun içindeki valutanın iki türlü bahasının sebeplerinin düşündürülmegine yine şu günkü 2 sany doların kursu vardır Türkmenistan'ın içinde. Şimdi şoň bir sebebi bolmalydy. Näme üçin 2 sany var? Bu bar bolýan bolsa şol zat ýa-da bir logikasy bar bolsa şonu kime düşündürmeli? Halka düşündürülmeli. Hökmany suratda. Halka we iş dünýäsine ine şu zatlarym düşündürülmeli döwlet tarapyndan. Düşündürüp bilmeýän bolsaň onda sen ýene ýok diýmekden. Näde sen düşündürüp bilmeýän sebebi watandaşlar dolaryň 2 kursuny ol adamlar goýany awtaýdy. Ya da adamlar döreden awany. 2 kursunyň döremeginiň ýanky günäsi kimde diýende mene gün aýdyp biljek şu taýdaky sistemada. Mehanizmde, şu döwlet mehanizminde var. Şoň netijesinde dören zat 2 kurs. 9. Prezidentin ve garyndaş agzalarynyň girdejleri ve emlaklerine halka açık deklarasiýa edilmegine. Ona da düşünýänsiňiz ne ýakynda şu köşklerine, nämelerine videosunu goýuldy. Ine şol zatlar nirden gelýär we şolar nädip haýsy girdeji, haýsy çeşmeden şol zatlar gurup bildiler. Ne şu zatlary açyk görkezdiler. Eger oğurluk etmeýän bolsa, biriniň hakyny ýemeýän bolsa, onda o taýda hiç gele bir kıyınçılık döretken zat yok, hiç bir adam için. İstendik bir adamı tutup, misal için maşini aldı, näde aldın diýse, şu aýdyp biller, ine malymı sattım, ine işledim, 10 ýyldan bäri aýlygym şu, şondan şunu men ýanky näme sakladım, biriktirdim. Ine şoň netijesini aldım diýip gün aýdyp biller. Olarym diýmek aýdyp bilmeli. Hatta prezidentiň özü bolaýsyn, näme prezident bolanda näme ol tapawut berýär, konstitusiýanyňda hemme adam deň dälmi? Deň bolýan bolsa görkezsin. Nirden gelýär? Nädik gelýär şu zatlar? Nädik bolýar şu zatlar? Belki beýleki halkam şondan öwrenip olaram soň şoň ýaly köşkler salar. Eger hakykatdan şoň ýaly bir nämeňiz bar bolsa, erbet zat däle. Şoň ýaly bir ukyýyňyz bar bolsa, halal gazanmak ukyýyňyz bar bolsa, öwredin. Ýöne türmäge basy oturýarsyň, näçe yüzläp adamy korrupsiýadan. Öwredin, şolaram şoň ýaly gazansyn onda. 10. Bir kanun cezalandırılışlar bu arada halka açıklık getirilmegi. Berde näme bolýar? Bir kanun cezalandırılış yankı ine daşary ýurtdakylar bolsun ýa-da Türkmenistanyň içindekiler bolsun. Ýöneköy bir zat aýdan sen daşary ýurda gitýän, ine Türkiýe çykjak bolýan, seni granisadan geçiren ol, yankı migrasiýa sen daşyna goýberen ol. Haçan aslında sen ol yankı tebii hakyňdyr. İstendik ýurda gidip bilmege tebii hakyňdyr. Türkmenistan'dan seni çıkarmamak için yörüyte yankı kaziyetin bir nämesi olmalı. Dokumenti olmalı. Yani şuna çıkmak bolan oklayıp ya da şun kararı olmalı. Şun esasında seni saklap bilýärler. Ya da Türkmenistan'ın içine girişemedil şun ýaly. Ol sen tebii hakyň. Diňe kaziyet, onda da bir cinayet nämesi bolan wagt üstünde. Ine şonda kaziyet seni saklap goýbermän bilýär daşary ýurda. Indi watandaşlar ine şu zatlar hökümetiň ol konstitusiýasy nälerini ýazsalar ýazsyn, näme etseler etsin, şol konstitusiýa da Türkmenistanyň konstitusiýasy da käbir nämeleriň ine bütün dünýä insan haklary var. Şoň nämesinden çykyp bilmeýär şol konstitusiýa. Şoň içinden çykan ýagdaýynda konstitusiýa güýjüni ýitirýändir. Indi bu zatlar ine hökümetiň borcu diýdik. Indi şunu yerine yetirmedik ýagdaýynda watandaşlar bolýar ine şunça zady yerine ýetiren onda näme garaşalymy biz? Ýene bir 30-40 ýyl garaşalymy? Ýok, garaşmak gerek däl. Ine Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Birleşen Milletler Guramasynyň rezolýusiýasynyň esaslarynda Türkmen halkynyň adyndan biziň Milli Halas Ediş Komiteti sizden ine şu zatlaryň yerine ýetirilmegine 20. maýa möhlet berýär. Şu taýda yazılan hemme zat berde biz üýtgeşik zat aýdamyz ok ýa-da özümizden bir zat oýlap tapamyz ok ýa-da islegimiz aýdamyz ok berde. Berde edilmeli iş. Seni şu taýda hökümet diýip atlandyryp oturan bolsaň, ine şu zatlary seni yerine ýetiräýmeli. Yetirmedik ýagdaýynda näme bolýar?
yetirmedik ýagdaýynda sen özüň aýtjaňa men hökümet däl diýip aýtjaň. Sebäbi istendik bir zatda dil bilen, yani men ine şu diýip dil bilen aýdyp bolýar. Dil bilen her zadan bolup bolýar. Esasat berde edilýän iş, ine şu işleriň netijesinde de sen kimligiň ortağa çykýar. Hassasiyet etýän bolsaň, doktor bolýan, çağalara bilime öğretken olsan, terbiye berýän olsan, muallim bolýan. Sana aýtmak gerek däl, men muallim diýip aýtmak gerek. Edýän işiň sen kimligiň görkezýär. Ve özüň, sen kimligiň özüň suud etýän, ýa-da şonu görkezýän başda öwrengdäki adamlary. Ine berde de şu zatlar var. Bu zatlar ýalňyş bolsa da Türkmenistan konstitusiýasyna dogry gelmeýän bolsa ýa-da beýleki bir dünýädäki ýanky tertip düzgünleri dogry gelmeýän bolsa da ine çykyp günah aýdyp bilýäňiz. Ve bunu Türkmenistanyň hökümetem görýändigini, seretýändigini 100% inanýarys biz. Sebäbi onu barlak gördük de, köp nämeler bilen barlak gördük. Her saparynda da şolar görýär şu zat. Ön saparyny ýöne koýzat, şu Türkmenistandaky bank sistemasy pullaryň näli işleýişini aýdyp başlaýar söyleýin. 2 gün geçme Vatan habarlarynda edil, şoňa ýaly bir programa bilen çykyş edýärler de, ýene banklary düzeltmeli, ýene näme etmeli. Ya da bir sapar ekologiya var arada biz berde ekologiýasyny Türkmenistanyň hakyky ekologiýasynyň ýagdaýlaryny şu araşdyryp öwrenenden soň şolary ve berde YouTube kanalynda çykyş edilenden soň 2-3 gün geçmeye Türkmenistanda habarlarda görkezip başlaýarlar. Ýene Türkmenistanyň prezidenti ekologiýa barada ýene şunu aladylar. Ýene şu berde ýene näme ağaç ekmeli, onu etmeli. Keşke şol ağaç ekmek bilen edip bolýan olsa şu zatlara. Aydın, indi şu 10 Mart'ta yine hökümetin vatandaşların önündeki ilkinci konstitusyon borçlarına, Türkmenistan'ın konstitusiyasının ve Birleşen Milletlerinin rezolüsyalarının esasında Türkmen halkının adından Milli Halas Ediş Komiteti talap edýär ve may ayının 20'sine çelli möhlet berýär. O şu wagta çelli, yani şu 20. maya çelli, o şu 10 Mart'tany gözden geçirip bir açıklık getirmeýänligi ýagdaýynda näme bolur? 20'sinden soň maýyň 30'una çelli 10 gün galýa ve 10 günün içinde biz wagtlaýynça hökümetiň işleýişini ve gurucu meclisi ve beýleki hemmesine gerekli aýdylmaly zatlaryň hemmesine aýdýas ve maýyň 30'undan soň ýollar açılmasa soň ýuwaş herekete başlaýas. Yani açık nemedir? Bu hökümet, yani Goşadurnaň içindäki hökümet Türkmenistanyň açık bir düşmanydyr. Olaryň näme işleýänligi, näme edýänligi hem ortağa çykar ýurda baranymyzdan soň. Sapara. Yine şu konstitusiya diýilen zat esasında prezident yerine oturýar da. Başka zatyň esasında däl. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasında. Onun prezidentiň açyk borçlary var. O da konstitusiýada hiç ýanky ortalar dwaynoy talkawan edýär da. O ýanky qıra çeker ýalak ya düşünmez ýalak demeti ýokdur. O konstitusiýanyň hökümi, karary gönü işleýändir. Arada hiç ýyly bahana ya beýleki bir zat bolýan nädir? Primoye действие diýilýändir. Ne şu punktlar, ne 10 punkt hemmesi döwletiň, hökümetiň birinji, ikinji hem däl, üçünji hem däl, iň ilkinji borçlarydyr. Ya şunu etmeýän hökümet baýdanyny taşlap, ya galdyryp, bak baýdanyň ýerini galdyryp hökümeti terk etmelidir. Başka hiç ýyly nemesi ýokdur. Gitmejek bolsa, onu halkyň gadawyna da
ödür döde gelmeli bor. Bir halk elinizden gödüyü peňidi. Yani kan bilen almalı mı? Ya urş bilen almalı mı? Siz gitmeyecek bolup geldiniz mi? Siz kim bolýaňyzdan bu hökümeti elinizde alıp o 20-30 yıl döwran turup bilýäňiz. Kim siz aslında? Kim sizi koydu şo taýy? Kim sayladı? Bu da atlarını doğru oymalı. Yani 20 senli şu da atlar yerine yetirilmedi. Ya kan bilen gidersiniz ya özüňiz gidersiniz. İkiden biri, üçüncüden yok bu. O bir halkın başına gelen musallat ýalak bolup halk haçana çen bu çydamaly. Ne kan islemeýän bolsaňyz ya yerine yetirin ya gidin. Ne size de möhlet şu. Üçüncüsü yok bu. Bol değil. Kanunum şon diye. Ne yeter kanun şon diye. Hiç daha yankı açıklık getirmen etçeğini edip börp olma da. O birini rahat taşına çıkaryanmışsın, beyleklerini çıkarın yokmuşsun. Tuğudun kararı bolmadın. Sen bir adamini yani tam orijinal olayan, beylekli olayan taklap bilmerdin ya. Ne hemen esasına taklayandı? Ne tam orijinal, ne 10 yıllap, 20 yıllap, 30 yıllap islediği adamın taşına çıkarıyorlar, islediği adamın taşına çıkarın okur. Han tuğudun kararı. Bu okul tam orijinal yani miliyse ya kığban işler kim misin? Bu da atları edip bilir yalan. Kanun ne emedinin iyisini bilen yoktu. Bir topur cahili bir yere oturup dururlardan bu halkın üstüne etçen edip dururlar. Topunu da atar. Gerek orada uçurur. Onun türmede yatan adamlar var. Birleşen Milletler Uğramasının onlarca rezolüsyası var da. Şu tayik Kızıl Haç amnistiyani görmek var arada. Neyim ki birinden birine etirin. Kimdir? Halk linç eder. Kan bilir gidersin bilmeyen orada. Özünüz fikirlerin. Bu yaka hükümetteki değil. Prezidenti değiştiler. Devlet idaresinde işleyen ehli halka değişti. Ehli kurumaları. Daşındaki içindeki. Pasor sıvasında, eylekisinde, beylekisinde hem yerde değişti. Halk da bundan ağrık nemetmeyelim. Ya eyle ya beyle. Üçüncüsü yoktur. O görene de tagma basıp bilýärler. Teröristmişin, olmuşun. Siz kim? Ne son çocuğa cevap verin. Siz kim? Kanun ne için var? Yurdu soyup ne gidip bölür arkayını. Onun halkı korkuduyorlar da. Sizin ne ile hukukumuz var? Kim verdi size şöyle hukuk halkı korkulmağa? Halkın korkulmalı, baran nemesinin kelleğini almalı hakkı vardır.
Halk diýlen zat ellerilmesi zatdır. Siz kim bolýaňyz? Bokly milisiýa ýerine gerek zadyny sorap nemedip gorkup nemedip görler. Çağırıp ya eýdip beýdip. Kim siz? Size o hukuku kim verdi? Nereden aldınız? Yani bunun demeti şunlarla Kalmurat Kalan'ın tenayt. Hormatly vatandaşlar, görüşüňiz ýa sizin öňüňizde şumal 10 sany punktdan ibaret Türkmenistan hökümetine edilýän talapnama. Bu talapnama vatandaşlar bir gün, bir sagatda, bir aýda düzülen zat däl. Şol ilkinji günlerdäki çykyşlarymyzdan başlap şo ýurdun içini öwrenip her bir pudokda bolýan zatlary barlap görüp netije çykaryp ýazylan zatlar. Şu taýda ýeke söz ýalňyş bolsa aýdyp berin, şu halkymyzyň durmuşyna barmy şu zatlar ýa ýokmy? Ýöne şu zatlar etmeli. Ya şu zatlaryň edilmezligine kim günäkar hökümet? Näme esaslanyp bolar şonu etdi? Şu soru hana aýdyň emmerdi, kemine de berdi, saparagadan aýdyp oty. Ağzından ot çykýar. Kim olar şu zatlary öz boynuna alıp öz vatandaşlaryna ya Türkmenistanyň garajdalaryna beýle zulüm salar ýaly. Kim berdi olara şeýle hukuk? Allah Taala berdi, ýok. Konstitusiýa berdi şol hukuky, ýok. Suudun kararı bilen edilýän zulüm sütemler bilen. Olam ýok. Diňe öz kellelerine gelen ne diýeli? Çala bir adam bolsa ýokardan berilen habar diýer. Maşyny akrenka boýamalan bolsa, ya sakkallaryny sıyırmalan bolsa, ya denalar ýansy köýnek geýmeli. Ay gara durmuşyň haýsy gemesini alsan, ýene bular ýokardan gelen buyruk diýer. Ýokarda kim? Ýokarda Türkmenistanyň konstitusiýadan ýokarda başga hiç zat bolmaly däl. Dünýägi döwletde. Şolam ýok. Ine şonuň üçin şu 10 madda yürekden mınçgalap çıkarılan seterler vatandaşlar. Şularam bir talap edýäs bütün halk bolup. Milli Halat Komitetining adyny şu ähli maddanyň ýerine ýetirilmegini talap edýär. Hana aýtdylar 20-nji maýa çeli möhlediniz bar. Ya siz şu talaplar ýerine ýetirersiňiz, ya da görülecek çareňiz başgaça bar. Men şu taýda kanunçy hökmüne Türkmenistanyň deputaty hökmüne aýtjak zatym. Siz vatandaşlar nähile morsa entek vatandaş men vatandaş diýen men gözüňe tutýan şol hökümetde ya döwlet wezipesini işläp oturan. Siz geçen 30 ýylyň dowamyna gızılçylyk bar da geçmek bolan aňyrsyn. Siz şu iki gızılçylygy geçdiňiz. İki diktatorun döwründe. Siz halky hiç daça görmediňiz. Siz Türkmenleri adam hasabyna tutmadyňyz, özüňiziň Türkmenden dogan. O nähil beýle boldy. Bir mankurtlaşma aňyr çeti. Halk mankurt däl, siz mankurt. Siz halky özüňiz ýaly şular ýaly mankurda urjak bolýar. Ýöne halk diýilende ol özüni üýtgedip bilýär, içki dünýäsiň hem daşky sypatyny ýene de öňkü atawaba ýoly gelip bilýär, wagtyny üýtgemek bilen. Ýöne siz düzelmejek şeytanyň adan bolup çykdyňyz. 30 ýylda siz düzelere wagt gelmedimi, ýetmedimi? Göreňizmi halkymyzyň göz ýaşyny? Kemine men şu taýda aýtjaklarym, 6-njy madda dur. Ene Türkmenistan türmelerini şol adamlaryň nähil gynap öldürýärligi barada 30 ýyllap maňa gelip dur şol habarlar. Her bir şu taýda zulüm edilip öldürülen adam barada mende maglumat bar. Şolarym Nazatlyk radiosyny bilen öz halkymyzy ýetirdik, halkara guramalary ýetirdik. Ýöne şol halkara guramalaryň näçe yüzlenmesi
Birleşen Milletler Guramasının çıkaran rezolüsyonu, onlarca rezolüsyon hiçbirini Türkmenistan şu neçeli yerine getirmedi. Şol türmeleri bağırlamağa halkara guramalardan bir adamın salınmadı içinde. Ne Kızıl Yarmay Cemiyeti'ne, ne Kızıl Haç Cemiyeti'ne, ne halkara hukuk koruyucu guramalardan, ne Amnesty International, ne Liga Pravçıları, Helsinki Human Rights Watch, hiçisinden Türkmenistan'ın türmelerini bağırlığı, görmeği adam salınmadı. Binahil bir yapık dünyada yaşavatı bizim halkını. Türmen içindeki türme olupdur Türkmenistan. Ol türmede otururlara hak hukuksuz, daşınına olurun hostarlık olurdu da hukuk yok. İni olunun dünyasını çıkarıp yurdun daşını zındılar. Bunları iyidine girmeye ne için hakkı yok, ne için hukuku yok. Kimden sorap girmeliler öz yurduna, öz toprağına? Kim ol? Kim ol dellim ol halkın tepesine galgabıtın? Kim onu sayladı? Aslında ol bir kanun hakimiyeti basıp alan adam. 6. yılın 21. dekabrının mersuna aydık geliyor. Bir kanun sol kanun yolun sol kürsüne eğlenen adamlar. Şuna çel eğer de sol kanunu, konstitüsyon izlerleyen olsa, kanunumuza, konstitüsyonda hürmet koyan olsa, şuna çel vaatlayınca sol prezidentin vazifesini yerine getirici öwedgelle atay. Müngede gaydırlı. Geçen 14 yılın içinde. Kim kulak ası? Hiç kim. İnni kulak asmalı yeri geldi. Ne için? Halk koyunlu. Sağ olsun adamlar yerli yerden ayağa kalıp başladılar. Gördüler, düşündüler, gelecek yok. Dine görüşmeli. Yine sizin önünüzde 10 tane punkt. Süyücü imanın ağzı gağırmesen badır. Siz yerine yetiriyorsunuz mu? Yetirenizat mı? Onu vaat korkadar. Size aydırlı o zaman bir nesile yumuşaklık bilen kanunun çağrına çıkman aydırlı, konstitüsyon çağrına çıkmayacak bu. Şu ediyen işiniz hata, şu ediyen işiniz cenayet sunman elçekin halkın tarafına geçin. Özünüze gereğinizi saylandı. Pagon götürüyenlerine de aittik, hukuk organlarda işleyenlerine de aittik, devlet vazifesine oturarlara da aittik. Demek siz özünüze gereğinizi sayladınız mı? Yine de size en sonki pille, en sonki duyduruş, şu 10 punkt. Ya 20. maya çelli, şol yerine yetirli. Yetirilmese tomoşan siz sonuna görürsün. Yattan çıkarma. Birleşen Milletler Guramasının insan hukukları vardı. Kabul eden deklarasyasının preambulasını, yani giriş sözünü, şu tayda yazılıdır. Ehli hak hukuku elinden alın halkın gozgoluna kalmağı hakkı vardır. Yine şol hakkı, şol hukuku halkımıza biz vermekçi. Eğer şu punktlar yerine getirilmese, onu yine siz haysi kulluğunuz bilen eşitleyen olsan eşitlik koyun. Yani bir zat var şu tayda. Günahın oduna bir günah da yanacak. Yine ben şuna kıynanıyorum. Sebep halk köşe çıkandan sonra 30 yılın ağrını sizin hemmenizden alır. Tohum tiyiciniz bilen alır. Onun eline tutmağı adam tapılmaz. Yine şu yağdaya getirmeyecek bol. Şu yağdaya getirmeyecek bol. Yine size 10 tane punkt teklif ediliyor. Haysi kuluğunuz bilen eşleyen olsanız eştin. Mayın 20'si sizin sonku möhlediniz. Birleşen Milletler Guramasının insan hukukları varadaki deklarasyasının preambulasını yelenmirgede kaytalab aydiyan yazılgı hemme hak hukuku elinden alınan halkın gozgoluna kalmağı hakkı vardır. Gozgoluk ol pilli, paltalı, bıçaklı çıktın ya eli yaralı çıktın. Ol özü işi. Gozgolun elmeden gozgolun mu? Yani gozgolundan aman sıksanız var mı? Yok mu? Dine özünüz mü? Ya çağılınızdan sokup pasalyanız mı? Oturun, fikirlenin. İşledin şu tanrı. Yani bilin. Halkı 30 yıllar sonra cevrinizin, zulmünüzün siz çekmeli olursunuz cezasını. Eğer şu zatlar yerine yetmese, ben size bir gezek ozul duyduruş verdim, inni bağışlaşmasak yoktu. Onu siz fikir ettiniz, hava eyle geçti, beyle geçti. Yok. Halk eyyam ayağa kalıp başladı. Görün inni tomaşan nahil olacak. Yani yine de size 20. maya çelli möhlet. Onu umumi karar edilip, yani Milli Halasiyet Komitesi'nin gelen kararını size getiriyen. Yine
Häziren bir pille wagt bereli. Erti halka şuna tayyar bolun diýse, onu biz şunu etjekdik, bize wagt berilmedi diýe. Ine etjek bolsaň, 10 punkt ýerine ýetir. O lellim bilen hiç işimiz ýok. Oň aşağı naklar var. Gulluk edip berilýär, hyzmat edip berilýär, gorap berilýär. Ine size ýüzlenilýär şutaýda. Yok men bilemek, men bir kiçicik edara başlygy ya etrabın yok, çıkmarsın. Hemmäňiz jogapka. Hatta şol 30 ýylyň dowamyny türme başlyk bolup milyon dollar şol bennilen hasabyny ýygnap daşar ýurtlara gaçyp giden, göçüp giden ogly aktyk bilen ýaşap berdi. Ulağymyzdan tutup getirirler Türkmenistan. Durun entetsin görjek, jekjek jewriňiz şol türmede sizin öldüren adamlaryňızdan beter bol. Olur ölüp dinen bolsa siz diýerlikde ýanarsın. Oturup eden işinize puşman edersin. Kaçıp giýgenjek ýeriniz ýok. Yer şaryr keçijik zat. Kommunikasiýa hemme kişiň tapýar. Gitjek ýeriniz ýok. Puşman edersiniz. Ähli eden, halka eden zulmüňiz üçin. Jogap bermeli wagty geldi. Ine şonu biz size duýdurjak bolýar. Ýene de içinizde iki ýaka halal suý demip öz halkyny, öz topragyny, öz watanyny wepalasy, harby kasamyna wepalasy bardyr, men olar ýok diýmem. Siz men akylyňyza aýlan hereket etme wagtyny geldi. Siz näme bir taýdan itekläp, dörtökläp, goltgulap çykarmaly orta. Eýelik edin halkyňyza, eýelik edin döwlete. Siz kasam berdiňiz şo halky goramaga, şo döwleti goramaga. Näme ýatyňyz o taýda? Turuňyň ýeriňizde wagty geldi. Degişli adamlar size de degişli. Bilýänsiňiz, men kime ýüzlenýän. Bollun. Bir çak, ene 20-nji may möhlet goýuldy. Şondan soňra oýun başlaýar bolsaňyz bilen. Yani men şonu aýtjak boldum, reýsgaça. Ha, ýene de bir zat aýdy. Yani şu taýda pandemiýa diýär. Yani Türkmenistanda pandemiýa ýok, ýani koronavirus. Ýok, bir adamam ýok. Ýöne Türkiýede şumar pandemiýa, koronavirus dünýäde iň bir ýokary derejede döwletleriň biri bolupdy. Her gün şo bilen keselýän müňlerçe adam bar. Eger beýle bolýan bolsa, Türkiýede de 2 milyona goly Türkmenistanly ýaşap. We sen giýje günni samalyot gatnady, halkyň halat et. Öz pandemiýa ýok, döwletine akit öz grazdalary. Näme üçin bir taýda bular, näme sen ajala buyurdyň? Açman görüm, tomaşan soňra görürsin. Bu näme üçin şu güne çenli şu zatlary çekip çydak geldi. Sebäp halkyň birleşmegi, halkyň düşünmegi gerekdi. Ene bir ýyldan gowrak wagt, bir ýyl 3 ay, ene 4 ay düşünürsi işlerini geçirdik vatandaşlar. Siz biler ýaly, görer ýaly, düşüner ýaly. Näme bolup tutulan aňyrsaňlar, perden aňyrsaňlar. Näme edildi? Näme boljak? Näme garaşýar bize gelecekdi? Ene şonu gördüňiz. Ene özüňiz, ene köpeňiz düşünüp oturýarsyňyz. Bir bölüňiz herekete geçdiňiz, bir bölüňiz ýene de kirjinläp oturýarsyňyz. Bolýar. Sizin wagtyňyz gelir. Yani o taýdatdan çykarman, sizin ýylyňyzda garalar, ol hökümet garyp oturýar, gargyna. Şonu unutma. Olaryň göz ýaşyny görüp siz näde bu taýda arkaýny ýaşap biljek. Ine mesele şo, size de ine sorak şolar ýaly. Ya halk özüň oda berenden soň, ýurt düzelenden soň, aý bize mä bardyr, siz berden barajakmysyňyz? Ha? Nähil göz bilen, nähil ýüz bilen siz şol millet garşylar. Şo zatlygyň oturumda pikirmedin, şu malar bokunup ýatarlar. Olam size degişli. Ýurdun içindäki daşyndaky TikTokçular size degişli. Seredin soňra. Adalatyň gylyjy siziň başyňyzdan iner. Sizin jogap bermeli bolsaňyz, jenaýet jogapkarçylygy bolmasa da moral jogapkarçylygyňyz bardy. Halkyň bu ýagdaýyna garada oturmakly. Somga diýişgärler diýerler özüne. Jurnalist atlandyrýarlar, ýazyjy, pozujy, şahyrlar, ýene beýlekiler. Döwletiň menne öňde barjy inteligensiýa diýerler. Sizem şu halkyň tragediýasyna sebäpkärsiň. Sizem oturumda şu 10 punktdan netije çykarym. 30 ýyl näme üçin gözüm oturduğum şu zatlara, özüm sabyňda öňünde, öz halkyňyň öňünde berim jogaby. Wagty geldi. Şu günkü nesil bizden soraýan şu ýaşlar. Näme üçin siz şu döwründe etmediniz? Näme üçin bize galdy şu işler diýip. Jogap ber. Borly, men oturdum şu taýda başlaryň zada aýtman, wagt almadylygy üçin. Men berde bir zada aýdyp geçeýin, ruhsat berseňiz. Haýdy.
Ne şu Türkmenistan'da şu 30 yıldan beri ondan öňe bartyda şu hökümet bilen oyun etme, hökümet bilen oyun etme diýip bir söz vardır vatandaşlar. Indi men asıl gyzykly ýerini aýdaýyn. Aslında halk bilen oyun edilýän däldir. Ne şonu men hökümetdekileri de duýdurýan. Aslında halk bilen oyun etmeň. Uzağa gitmek gerek değil. Yine 100 yıllık soňky tarih halk görün yüzlerce misaly vardır. Şol halk bilen oyun eden hökümetler soňunda ol halk ayağa galan soň onu hiç saat edip bolmaýa da. Hiç saat. Kaçman bilmeýäňiz, özüňizi gorawan bilmeýäňiz, hiç saat edip bilmeýäňiz. Tarihte misallary var, yüzlerce misallary var. Ýakylanlar var, atylanlar, asılanlar var da. Yine şu halk şonu özem ansatlyk bilen etýär-de. Gönü onun ve şunun için dedik bilýär. Hemme zady. Yine olam halktır. Hökümet diýeniňiz ol halkyň bir dyrnagçada bolup bilmeýär. Hiç kaçanam. Hiç kaçanam. Hemme döwletde de iň ýanky güýçlü zwinosy halktır. Şoň halkydyr. Halk kaçanda düşünüp başlaýar şu öz güýjüne, öz okuýuny bilip öwrenip başlan soň, hak hukugyny bilip başlan soň, onuň önünde hiç hili hökümetiň özem durup bilmeýär. Mümkin değil o zat. Yöne ki şu günde de Türkmenistan'da 20 sana adam toplanan yere ne polisiya var bilýär, ne komitet var bilýär. Var bilen ok. Arkadaşlar hemmeňizden bilýänsiňiz, 20-30 adam toplansa, bolmasa 20-30 adam diye milyondan näme aýdamyz ok. 20-30 adama ýanyna komitetem barıp bilmeýär, şu 20-30 adam gaharlanyp bir yere toplanan olsa, hiç kim barıp bilen ok ýanyna. Ondan soň näme etýärler, ýeke-ýeke çağıran olup. Sebäbi bir adama güýj ýetýändir şu wagt Türkmenistanda hökümetine. Başga hiç zat ýok. Sebäbi ine halkyň güýji diýilýän zat ne şol zat. Halkyň güýjüniň önünde hiç zat, sözüň hem puluň hem ýaraň hiç zatyň durup bilmeýär. Oňa mümkinçiligi ýok. On tarih suud edip otur. Hökümetdekilere de ýüzlenýän şu tarihiň bolmagynda bir açyp okak görün. Tarih diýse ruhnamadak tarihi o zatları okamak gerek değil. Tarih diýende ine beşeri ýurtlaryň tarihi hemmesini bilelikde okan, nämeler bolupdyr. O Türkmenistan hökümetler bundan 100 etse güýçlü hökümetleri halk ýok eden ýeri bar, tarihte suutnamalary bar. Ýok edipdir. Özem şu ýanky hemme vatandaşlaryň hemmesi değil, şu vatandaşlaryň 30% ine şu halk ayağa galan wagt ýok edip bilipdir. Yani Türkmenistan'da şu günde yine şu zatlar yerine getirilmedik ýagdaýynda halkyň 70-80% ayağa kaljaktır. Bir zat aýda, işte aýda. Bolýar kemini. Sapara sözüňizi böljek ýa-ni. Ýeme onu aýdaýyn men hökümeti çalışma değil. Türkmenistan'ın konstitüsyon kuruluşunu dikeltmek. Yani şu punktları etmeyen hükümet o Türkmenistan'ın konstitüsyon hukukunu yok etti deyip düşünülýändir. Bu yani yönü borçlar değil bu. İlkinci borçları. Biz onun içinde täze hökümetin kurur. Onun devlet kurumlarındaki adamların bir tarafını belli etmelidir. Halkın tarafına geçecek mi? Ya diktatörün tarafında olacak. Yani daşındaki iyicilere de içindekilere de hukuk korucuları da yetkililere de hem ekşerleştirilir. Hem ekşen borçludur. Konstitüsyon hukuku dikeltmeye her bir vatandaşın borcudur. Menki ya o tenki onku değil. Hem ekşen. Şunu aytacak oldum. Ýaşlylar, şu ýanky iki madda vardır ine bank sistemaňyz nähili işlär sizin diýip ýani. Ondan soň bu ýurdun içinde näme üçin iki sany kurs var, valyutanyň kursu. Ine bu var, soň üçüncü var, bu taýda yer almaýar, edil bu taýda değişdiler. Ondan soň o halky gorkýarmykan diýip pikir edýärler. Indi şu üçüsi
Buların iň soňky dayanagy, bel bağlap biljeği sütünlerden biri. Şonuň üçin hem bunu ikisini ora näme yer verdik. Näme üçin verdik? Ine bank sistemasy Türkmenistanda bolmaly däl. İşlemeli däl. Şonuň üçin hem valyutanyň iki kursy bar şo taýda. Valyutanyň iki kursunyň barlygynyň asyl nämesi bar. Ýene-de ýurdun daşyndan eldeşlerimiz pullaryny ora diýerler. Şo pullar ýurdun içine baranok. Bank sistemasy ýok. Şonuň üçin soradyk bank sistemasy näle işlädi? Üç kurslar aýdýan, aýlanyp gelýän arasynda. Ondan soň eğer bank sistemaňyz ýok bolsa, eldeşlerimiziň uradan pullary näre gidýär? Ýurdun içinde iki kurs valyutanyň barlygy diýmek, bir kurs döwletiň hasabynyň daşynda işlär diýmekdir. Olam näme bolýar? Falşiwi dollar bolsa da ýöredip bilýäňiz manysyna gelýär. Ýene bir zatlar, pul nämetme, aklama, garalama ýurdun içinde öz ol nämäňiz. Haram işleriniz diýip aýdaýyn. Şonuň üçin ulanmak üçin döredilen bolmaly hökmen suratda. İki kurs valyuta 2015-nji ýylda dören bolmaly. Ve valyutçyklaryň hemmesiniň sizin üçin işleýänligini bilýäs. Şonuň üçin bu taýda bir näme bolmaly. Siz daşary ýurtdan pul uradýan adamlaryň pullaryny alýaňyz, daşary ýurtda galdyrýaňyz. İçine de farşiwi dollar aýlaýaňyz. Başga bir nämesi ýok bunyň. Şonuň üçin hem ýurdun içinde häzir bolup duran açlyk, gıtlyk hemme şondan bolýar. Daşary ýurtdan kim niýetlenip harit uğratsa bar ýoksa da ýok, içindäki dollarlar bilen daşyndan zat satyn alyp bolanok bolmaly. Eğer bunun başka bir düşündürülüşü bar olsa açık ine gelin. Zoom'a da gelip bilersiniz. Telefon edip aydıp bilersiniz, düşündürersiniz. Ondan sonra elbette bize düşündürmeniz yetmeye ona kanuni bir şekilde dokumentler bile hem mezabı uğratmalı olursunuz, görkezmeli olursunuz. Gerek olsa biz adam hem iyi öreriz yurdum içine. Bağırlar yağlı şu tayda bir hepte sizin bank sistemanızın içine girer görer. Yine şonun yağlı. Ildeşler şona hökmen suratda berk bellen Türkmenistanyň içinde bank sisteması ýokdur, işleýän däldir. Şonuň üçin hem ýurdun daşyndaky studentler açdyr. Açlygyndan berge batyp agyr nemelerde işläp şo taýlarda ölüp görler, ýani guruluşlarda işläp. Türkiýede de bar. Geçen Balıkesir Üniversitesinden okuwy taran bir oglan kellesine demir açıp öldü. Yine edil şonuň adam Russiýada boldy ýakynlarda. Näme üçin bolýar? Studentligini etmediği üçin. Näme üçin etmeýär? Pul ýok. Pul bolsa şo çykyp işlejekmi? Pul ýok. Pul näme üçin ýok? Bank sistemasy işlänok. Bankyň içinde hakyky dollar ýok, uğra darýaly. Hakyky dollaryň olmasa seniň nämäňi ulandyrmaýarlar. Halkara nämede? Finans arenasında senin bankın kabul däldir. Yine arasında duran Deutsche Bank var. Deutsche Bank buları kızıl näme alandır. Kızıl sahypasına. Şu zatlar goýup pikirlerini düşünün. Ýurdun içine pul uğradýan bolsaňyz hem risk aşağında bolup biler. Uğradan pullaryňyzyň hemmesi ýanyp biler. Eğer hakykatdan farşiwi bolsa. Ki farşiwa meňzeýä sebäbi formulasyny düzen wagtyň diňe farşiwi dollar goýan wagtyň şo taýda işleýär, başga bir şekilde işlänok. Başgaça bolup bilenok. Başgaça bolup bilenok. Eger başgaça bar bolsa, ine suwud etsinler. Edip bilýän bolsa etsinler. Bizem bir zatlar bilýäs, şonuň üçin aýdýas ildeşler. Sizin may aýynda esasen uly açlyk öz yakınlarınız hem howp astında, sizin kazanýan pullaryňyz hem howp astında.
Yok, iqtisadiyat kollaps, neme krizisi aydarýalygam derler. Bular bu aşağıdan çıkıp bilmeyen mümkünçülüklerim yok. Ne bilgi oyuncu, ne beyleki mümkünçülükler oyuncu. Mümkin de. Onun bir tane şunu yani Milli Halat Ediş Komitetinin adından aydiyatsa, bu yeki o değil. Bizim Atavava deyip desturluğumuzdan geliyen de şoň adyndan o ähli türkmen ummatynyň adyndan hemme kişem şo hökümetiň gitmesini isdiýär. Dünýede ýeke bir türkmen ýok, şoň doğan garnaşlaryndan we başga hemem töwerewnäki ýallakçylaryndan başga şoň şo taýda durmasyna tarapdar adam ýok. Onu nähile reklam edip başkaça görkezek boluversinler. O sizin yalanına inanıp adamlar ömrünü ötürmeder. Türkmeni gutordular. Todunlar yani küllün kaldırmalı. Bir de bu cehaletin içinde yani o palçının içinde asfaltı da değil. Türkmen halkının 80% palçının içinde. Batkan içinde hükümetin hareket etse içini çümbiyer. O manikeyn yalak olup ödün surut alır iyili alyandır diyen. Sana kimin anıyor? Ödün amına o ödeyerlerini tödleyen. Hakikaten şeyler. Ödüm ne pul ağdalıp başladı olun bank kuruyası kurulun teyade bankas yarardı. O içi boş bankın neme yarıya işlemeyen neme. Arşivi dolarlar bilen doldur. Ediyen de atlar adam kelletini gelir yalaklar derler. Sapar abular yıllardan beri güýjümiz var, biz güýçli korkuzýas, öldürýäs diýip yalan bilen demetdiler. Yol aldylar. Yine aydın yan kaydan zadı var Sapar abi. Şoňa täzeden bir ünüs çekmeýisleýän. Owa neme koşulma, hökümetiň işine koşulma, hökümete nemetme, hökümet güýçli diyen o bir näçe neme sözlerden biridir. O KB'nın aýdýan sözlerdir. Ýöreýte. Yine şunun ýa sözler vardır. Gow bolup gider söze. O bize değişli bir söz değildir. O Orta Asya'nın medeniyetine değişli söz değildir. Gow bolup gider diýen söz näçin ýokdur aýdyp bereýin. Gow bolmasa göç edýändirler. Gow bolar diýip şo taýda garaşan oklar. Gow ýere gidýärler. O indi häzir modern dünýäde gidere ýerimiz bolmandygy üçin o we Türkmenistan watanymyz dünýäniň iň baý ýurdu bolan üçin ýene-de ona ýörit aşağı çizmek isleýän. Biz näme üçin başga bir ýere gideli? Näme üçin biz şo halk bolup şo baýlyklar ulanmaly däl? O şonuň üçin bizim nemämizde ýokdur şo söz. O gow bolup gider diýip o näme etmek, umyd etmek sözü ýokdur. Çäre vardır. Çäre görýändir. Ata-babalarymyz çäre görüpdirler. O şo ýol şo ýeriň otu ýok bolsa göç edipdirler. Otly ýere. Gow gider ýa ot çykar diýip garaşmandyrlar. O bu bir. İkinciden hem gül ýaly watanymyz var. Gül ýaly watanymyz boljak. O häzir ýok. O şo sözüm şolaryň sözüdür. Gül ýaly watanymyz var. Ondan soň ýene bir sözler vardır. O uruş ýok, o asuda, o asmanda bulut ýok. Diýilen o neme var? Şol asman hemme ýeriniň asmandyr bütün dünýäniň. O bolar bolmaz boş nemeler bilen o halkyň kellesini garşdyrma. Garşanam ok. Ondan soň ýene nähil bir söz bardy. Bularyň gaty meşhur sözlerinden bolmaly. Siyasata goşulma ýene şonuň ýaly ýene ildeşler halkyň bähpidini ýani halky öz bähpidinden uzaklaşdyrýan sözler bar bolsa bilim ýene şolaryň formatydyr. Şolaryň ağzyndan çykýandyr.
Şolar aýradýandyr. Hawa. Gene de bir zat, o hökümetiň karzynyň prosentini töläri alýagda ýok. Ýa-da İstanbul konsoloslugy öz kireyini töläri alýagda ýok we şonuň üçin hem $14 pul toplaýar we garşylygynda kvitansiýa ýok. Onu beren ok. Beren ok sebäbi gidýän ýere jüwleri, o jüwlerinden galsa kireyini töleýärler. Tölemeli bu ýyl şolaryň boýuna goýulandyr şo. Şonuň üçin ildeşler siziň sanyňyz näçe? 5 milyon diýsek, o hökümetiň başynda duranlaryň sany bir 200 hem däldir, ýani garyndaşlary. Yeneler 200 däldir. O 200 adamyň güýji bilen 5 milyon adamyň güýji. Deňme? 200 adam bilen 200 adamyň güýji deňdir. 200 adam bilen 5 milyon adam güýji deň däldir. 5 milyon gaty güýçlüdür. Güýçlüden däl, gaty güýçlüdür. Demek kemine ne soňky 1000 ýylyň içinde şu Türkmen topraklarynyň bolan iň uly göç Anadolu tarapy. Iň uly soňky 1000 ýylyň içinde. Tan boýunça. Öde baý döwletliň bir bolmaly. O altyn asyr diýilýän döwür 1000 ýylyň içinde iň uly göç beren ýagdaýyna ortada. O tid gowy bolan soň şeýle bolýarmy? Ya arkada bolan üçin şeýle bolýarmy? Tapara şu yine yankı kemine aydık geçti yine uruş yok diye aytýarlar asmanymyzdan suda diye gülýaly hemme zat. Vatandaşlar uruş wagtynda da her bir şu taýda saldat näme üçin ýaşaýanyny we näme üçin ölýändigini bilýär. Bilinçli ýaşaýada. Bilip ýaşaýa ýa-da bilip ölýän näme üçindigini. Yine şu gün habarlarda özüňiz hem görüp oturýarsyňyz. Daşary ýurda çykyp ölenler bar, Türkmenistanyň içinde ölýärler, türmelerde öldürýärler ýa-da başga sebäpler bilen ýene şu adamlar ölýär, ýaşaýar, ýöne haýsy şolaryň näme üçin ýaşaýandygyny bilýär ýa-da näme üçin ölendigini bilýär. Sebäp bardyr. Sebäp bardyr ýöne yine keselden öldü ýa bir zat olup öldü diýär-de. Men şu uruş bilen şu wagtakyň tapawdyny aýdaýyn. Ýöne uruşda da adam ýaşaýandygynyň näme üçindigini we ölýäniň näme üçindigini bilýär. Ýöne şu wagt bilemiz olar. Bu eýem adamy haýwanlaşdyrmak diýmek bolýar. O haýwan bilen o. Näme üçin ölen, näme üçin ýaşandan. Bizde de şoň ýaly ýaşamaýas. Mine Türkmenistany gözüňe getiren goňşuň bardyr, tanyşyň, garyndaşyň bardyr. Ömrüniň soňunaça işleýändir şol adamlar. Mene tanamam ne Ýewropa gezmäne gitdi, Amerika ýa-da bir adaýyna gezmäne gitdi, gezýärler, neçeýle ýaşady diýip bir eşidemok. Ömrü ötgençe işleýär, soňam ölýär. Nämen ýadyma düşürýän? Edil gullaryň ýaşaýyşy şuňa bolupdyr taryhda. Gullar ölýänçe işläpdirler, soňam ölüpdirler işiň soňunda da. Indi şu güne biz azatlyk diýäsmi? Elbette öňküsi ýaly däl, şu wagt gizleýärler. Yankı bir sahnan arkasında edilýär bu zatlar. O azatlyk var, ine hak hukuk var, konstitusiýa var, ýene var. Hak hukuky sen ýazanyň bilen işlemese o zat. Hak hukuk bolýan däldir. Ya Türkmen halky näme islen okmy? Yankı özüniň otpuskalarynda Ýewropa gezelenje gitmäge. Ya da Türkiýe näme üçin biz ýöne gezelenje gelip gidip bilemiz ok. Näme üçin berde işleýäs? Yani Türkmenistan'ın potansiyelini seyreden wagtyň Türkiye'den 10-15 etse baý bir döwlet. 5 milyon üçin hatam deme. 5 milyon ona näme köpeltmeli bolýar? 20 köpeltmeli bolýar. 5 milyon ýok Türkmenistan ila sapara. Dönni şolong yalan sözü bilen nemeden dedi bu. Yok yalan sözünü mülerin ema kabul edemler. Yok kalmıra da indi şol karşısına edilen genosit. Ben yine bir gezek düşünür baydı. 1991 yılın ilat sanağında Türkmenistan'ın ilatı 3.800.020 adamdı. Yine
4 milyonu da yeten attı. SSR yıkılandan son şu 2 yılın devamını dinle şu Moskva'nın tevni göçüp giden Türkmenistan'ın sani 300 minden geçti. O harbuların göçüp gitti neyme garlotaydı. Biz umumiyle atınalya son içinde 2 dividiye de yeriye de harbular. Türkmenlik yerine kalmışını. Hem millet 4 milyon yoktu. Aklisi Türkmenistanlı. Aklisi göçüp gitti. Rus'taydı, Kazak'taydı. Adam kalmadı otaydı. Türkmenliğin özleri gittiler. Hani şu Vladivostok'tan başlayıp da Brest kalasına şu giyinmişlikte Haysova varsan Türkmen yaşat yani. Adam kalmadı otaydı. Vatandaşlar siz fikir etme. Hani ötüş var olsa. Ol yemede Zerip Nazar bir çıkışını aytdı da 5 milyonun az olan ilatlı devletin hasap eden aklar deyse. Niyaz ertesi bir yıl geçmeyke 5 milyon, son 6 milyon yetir, son 7 milyon 300 bin dip yazdılar. Hani 10. yılla geçirdi kurban kulu yankı bir ilat yazıvını. Ne yapayım neticesini halka aitmadı. Korktular. İlat yok sapırağı. İlat yok. Teredine yurdun içindeki daşınlar, ilatlar alıp korsan köçeler boş. Ne için aşavat boş. İçinde adam yok yaşarı. Bilen köşün adamlar vardı. Onların cayn yumruk özlerinin yurttan kaçıp gider yalettiler. Hersin bir ova ya bir etrafı. Adam kalmadı aşavattı. Lapya'dan komandirovka varttır. Türkmenistan'a. Onun bana gururun veriyorlar da. Goru Prizrikov diye de. Adam yok diyor. Adam şehir. Ölülüm şehir deyip ben yonu kıyaraydı ama. Berde bir zat var. Men aşağın çıdatım geliyor. Şular kimi işleyeler? Niyazı ben Berdim Muhammedov. Yine demeyen açanızda arkiv açanızda şulon ikisinin hem KGB'nin agentliği yüzde çıkar. Elbette. 100%. Tabii abi yeka bu değil. KGB'nin nemesinde ulul devletler nemesem şon nemeleri olun da. Ne? Indira Gandhi kellerine gelir mi şu KGB'nin nemesi agenti olun? Ana tarih son tuğda diye. Onun o vansana ilk neme vardır. Taraki. Taraki. O sol son ortada kaçık giden vardı. Ya Kerbala. Yok. Babra Karmal. Karmal. O. Ola gör ideydi. Beni öldürmeyen ne emediysen ederim diye etti. Şey diyerek ne çok beşlikten gururum şu. Ne bulurum şolar yalak. O Türk bunun başı olup ayağı olup demedik böyle. Başkaça şu tayak barmağa mümkünçülüklerim yok. Dine çok için var yerler. O işleyecek adamı o tarih etmeyeler. Ya vatanını halkın söyleyen adamlar. Ya halk bilen işleyecek adamlar. Bir günüm saklanaklar o yerler. Sonra halk düşünmedi de o vatanını. Gör neçe onlar çüydülerçe kelleli adamlar yok ettiler olur maşallah. Böyle halk kömüğüyle ne diyorlar? Ondan o halkın içinden ben biri o diye biri bu diye o şolun kömüğüyle ne diyorlar? Böyle sürü adam tökmedin aşağında ya da kalp demeler bilen batılan yok edilen adamlar. Sapara vaat Kemal ustaydı tamam. Bolya bu torolun. Ya başlasak durmamız yok ustaydı ölümler olsa bu. Vatandaşlarımız yad etmeli. Yani son 10 punkt talapname sizin boynunuzdadır hükümetin kılar. Yattan çıkarma. Yani de 35 gün vaktiniz var. Sonra uğrarsınız Tomaşan. Bolya illeşler ondan yani savurlaşa el al burada. Bolya savur sağlıkta görüşelim yaşlı Tanrı arkasını neden işlerinde Saparağı sizem savur vatandaşlar sağlıkta görüşelim. İilleşler size de savur. Sağ olun illeşler. Yaşlılara aydım. Sağ olun vatandaşlar. Emine yaşlılar sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.